Çeh karolu Karl IV-njiň täji Pragada hemmeler göre ýaly edip goýuldy. Şeýdip bu ýerde Çehoslowakiýa döwletiniň döredilmeginiň 100 ýyllygy bellenilýär. Adatça karoluň tapawutlandyryş nyşanlary keramatly Vita ibadathanasynda saklanylýar. Ýöne bu dawara bagyşlanyp nyşanlar köne köşküň Vladislav Mihman otogyna geçirildi. Bu dawara 7 açar saklaýjylar hem gatnaşdy. Olar prezident, premier minister, Praganyň arxiyepiskopi, senatyň spikeri, parlamentiň başlygy, metropolit hemde Praganyň häkimidir. Bu täç 1347-nji ýylda Karl IV tagta çykmagy münasibetli ýasaldy. Hökümdar bedeýiniň beýikligi 19 sentimetrdir. Agramy 2 kilogramdan gowrak. Ol altın karkasy, 20 sany ullakan dürdäne hemde 96 sany gymmatbaha daş bilen bedelen. Bu täji 23-nji ýanwary çenli görüp bolýar.